Zatlar, on. The zatlar energy var. detection device is responding. Maybe our mission will end sooner than we expected. Eyes at 1 o'clock. A Aha. large energy source has been detected. Prepare to observe it up close. Wait! Look ahead. Something is wrong. Karaçi diýä Godzilla el oty diýä robot Godzilla. The carrier is under attack! Drop the anchor and stand by! Oh god. Öňümüzde Can't gämileri be pis Godzilla. otular diýä. What on earth is that? Aa, It's coming our way! Bize bize el oty diýä dogry Attention bize el oty diýä. passengers. Gel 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 Emergency gel. safety measures have been activated. Soldiers, report to your stations. I repeat, to your stations. Oy. It's on the right side. It's Oy. Mechagodzilla! Code Red, take cover. Permission required to deploy anti-ballistic Karaçi missiles. taýdan zat berýär Permission ýigitler. granted. Weapons Oy. activated. Oy. Permission required to activate self-defense M49 mode. Granted. Everyone, take up arms and prepare for battle. Watch out for those drones. Knock them down to reduce the Oy. pressure of their attacks. Pay attention to the trajectory of missiles and avoid their target destination. Bu zatlary ýarmaly bu näme zat şu dronlary. Dronlar sana zarar berýär. They're coming again. Intercept them. Oy. Focus on where it glitters. That could be its weakness. Nirden at otyr o? Bellany ýerine urduk karaçi. Hold on. Keep shooting. Uy uy uy. Al sana ağzına. The carrier's engine has failed and can't be started. All soldiers cover the evacuation of our passengers. Ah, ne boldy? Danger! Avoid its beam attack! Karaçi bärlere kompýuteriň özi etýändir. Monarch is in critical alert. Activating evacuation measures. Bir zatlar edip otyrlar. Aha Chopper in vertolyot geldi. position. Please evacuate immediately. Oy yardı vertolyotu. Is everyone okay? Hold on to your seats. We're still not out of the woods yet. Bizim gelmeyin. Bizi söktü diýen ha. Näme aýdýar gara? Oh, şş. What? Wait. Is it gonna fire a beam at us? Oy. Godzilla? Godzilla geldi. It's Godzilla! Aha. X'in tişörtü. Saving us! Bu zat ýaly boldy kinosundaki ýaly boldy kinosunu gören olsanız da. Aha King Kong geldi. Oy. Unbelievable. We're Nerede still bu? alive. It's Kong! Aha King Kong. Godzilla and Kong saved us! Oy. Are they drawn by that colossal heap of metal? İki iki Those Godzilla. drones are getting on my King Kong nerves. aha. Yine geldi. Take care of them. Oy. Bunlar yaralı. That's how you do it! Aha. All right! Canı gidip atıyor ha. Oy. Bu ok kurtarmaya yükler bu. At vermez dakikamsa tarladım. Bunlar at falan yok. Nice Oy. job, Godzilla! Kama eden Godzilla ile King Kong ha. Even though it's dangerous, let's talk real quick. It's just that this is an opportunity of a lifetime. Shouldn't we stick close to watch their last stand? Aha aha aha. Oy oy oy. Ağzına ağzına vur otur. Aha. Yolumuzdaki ortalarda yardılar. Oy bizim gel gitti. Ah Allah Rabbim onu örteledi. Evet abi Godzilla'nı. Bari kompüterin öyle kendir. You doing Köp okay? yerlerini. The technology of this aircraft is one of its kind. Aha Wonder who yine came geldi. up with this. Karaçı dronları Drones yardı ya. incoming. It's all up to you, my friend. Aha. Oy. Oo, şafıyor düzük süren düzük. Be careful! Uy, King Kong geldi. Kong saved us again. Hope he's Ağzına all ağzına right. orayı. Aha. Uy. What a sight! Aha. Speechless. Atala atala. Pay attention to the body of Oy. Mechagodzilla. Boýundan bir zadyna The bozduk spot that muny. emits the red beam is its weakness. Görkezdiler ýerlerini urup biz bir zady bozduk muny. Aha aha. Aha. Good job. Agyr çekim Continue the edildi. great work. Gözüni urayyn da gözüne. Gözüne barmağımı sokayyn. Aha. Bullseye. Mechagodzilla is weakened. Aha King Kong geldi. Hani King Kong? Uy. Sağ ol ha. Aldı ağdardı onu da bir yana. Aha Godzilla. Aha. Sağ ol ha. Uy roketi. Uy uy uy. Uy uy. Godzilla bizi söktü. Oy. Sağ ol ha. Aha. Uy, King Kong geldi. Sağ ol ha, kömeğe geldi King Kong. Oy, Munami baş aldı. Al sana deydi. Ener enerji vereyim deydi. Al sana. Uy elini kopardı. Uy boynu ittiydi ha. Aha. Kellesini kopardı King Kong. Sağ ol ha. Ola ola gitti arka Godzilla. King Kong kamal ki daha. Gitti vardı Godzilla. Nämesine şöyle ettiydi. Sağ ol ha. All right, guys. It's time to leave. That was totally a Kaçıp peaceful oldu diye observation and beğendim track. diye. I hope Biz that sırf the info olduğumuz we diye indi arka collected is dönünler diye. Otherwise, sacrificing the ship. What a loss. Görüşüňiz ýa ýigitler bäri karoçi zada menzedipdirler. Bu e, kinosyna menzedipdirler. Şäheriň içine gelýär King e, ýaňky Godzilla. Ondan soň King Kong'un zadyna berýär. Bu näme bu? Karoçi ýaňkyny öldürdük bir zatlar berdi. Kinosyny gören bolsaňyz karoçi düşünýäňiz bir parçajyk goýaryn o ýerine de. Goýubilsem. Ee, video. Bugünlükçe bu. Ondan hem yiğitler indik video görüşen çak hoş sağ olun.